Assalamu alaykum edilileşler. Bu gydaki sanamyzda Horasan sahabalary baradaky videomyzyň ikinji bölümini siziň dikkatiňize hödürleýäris. Hafiz ibn Hajar el-Asqalani'nin El-Isabe fi Temyizis Sahabe, ýagny sahabalaryň terjimehali atly 15 tomluk eserini Horasany sahabalarymyz barada maglumat berilýär. Gelin ol sahabalarymyzdan bugün Türkmenistan döwletimiziň çäklerini ýaşap geçenleri tanalyň. Werka bin Habis et-Temimi radiyallahu anh. El-Hakim en-Nişaburi Tarih-u Nişabur adly eserini Hazreti Werkany Nişapura gelen sahabalaryň arasynda agdap geçýär. Hazreti Werka we onuň dogany El-Aqra bin Habis bin Ikal et-Temimi ölümi Hicri 33. Miladi 653-654 ýyllar. Müellifi kulupdany, ýagny köňülleri islam dinine meýil etmegi umyd edilýänler. Olar El-Ahnef bin Qays radiyallahu anh bilen merwe gelipdirler. Haris bin Hassan ez-Züheli radiyallahu anh. Hazreti Haris radiyallahu anh, Hazreti Amr ibn As radiyallahu anh'ın Zatü's Selasil seriyesine, ýagny Resulullah'ın gatnaşmadyk görüşine gidenne ýa-da ol ýerden ýygyna dolanyp gelenne bir topara goşulyp Medine, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň ýanyna gelýär. Haris bin Hassan radiyallahu anh, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem dünýeden gaýtýança Medine'de bolýar. Soňra Basra gidip şol ýerde ýaşaýar. El-Ahnef bin Qays radiyallahu anh Horasany eýelenini Haris bin Hassany bir bölek goşun bilen Saraxsa ýollaýar. Ziyad bin Ebih ony Horasany häkim edip belleýär. Haris bin Hassan radiyallahu anh hazretleriniň Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemden gurrun veren hadisleri Ahmet bin Hanbel'in, Tirmizi'nin, İbn Mace'nin ve Nesai'nin eserlerine beyan edilýär. Atiye bin Amr el-Gıfari radiyallahu anh. Bu sahaba Hazreti Hakim bin Amr bin Mücedda el-Gıfari'nin doganydyr. Merde dünýeden gaýtýar. Abdullah bin el-Husayb el-Eslemi radiyallahu anh. Bu sahaba Hazreti Bureyde bin el-Husayb el-Eslemi radiyallahu anh'ın doganydyr. Hakim en-Nişaburi Tarih-u Nişabur diyen eserini Abdullah bin el-Husayb el-Eslemi'ni Horasany mekan tutanlaryň arasyna agdaýar we onuň sahabadygyny nytaýar. Agtaran çeşmelerimizde bu sahaba hakkında başka maglumata duş gelmedik. Ka'b bin Üyeyne radiyallahu anh. Hakim en-Nişaburi Tarih-u Nişabur diyen eserini Hazreti Ka'b radiyallahu anh'ın sahabadygy, onuň Abdullah bin Amir bilen Horasana gelendigi hakynda maglumat berýär. Onuň nesli dowam edipdir we Merv şäherinde ýaşapdyrlar. Kurayt bin Ebi Remse radiyallahu anh. Hazreti Kuraytyň künyesi Ebul Cenub'dur. Kakasy Ebu Remse'nin ady bolsa Yesribi bin Rifaya radiyallahu anh'dır. Hazreti Kurayt radiyallahu anh kakasy bilen Medine hicret edip Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin huzuruna gelýär. Şonda Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Kurayt üçin bereket duasyny edýär. Onuň başyny mesk edip ýygynnanam gara renkli selle, ýagny amame saraýar. Hazreti Kurayt radiyallahu anh kakasy Ebu Remse Hicri 8. Miladi 630. ýylda Hazreti Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin emri bilen El-Agla bin El-Hadrami radiyallahu anh ölümi Hicri 21. Miladi 642. ýyl. İkisi bilelikde Bahreyn'e gidýärler. Hazreti Kurayt radiyallahu anh Hazreti Omar radiyallahu anh'ın döwründe ýörüşlere gatnaşýar we ubillany eýeleýär. Ol Hazreti Ahnef bin Qays radiyallahu anh'ın serkerdeliginde Horasan ýörüşine gatnaşýar. Ol Merv şäherine gelip şol ýerde ýaşaýar. Hazreti Kurayt radiyallahu anh'ın nesilleri de şol ýerde oturumly bolup galýarlar.
Nadle bin Ubeyde el-Eslemi radiyallahu anh. Bu sahaba ölümü Hicri 65-nji, miladi 684-nji ýyl. Ebu Berze kunyeti bilen meşhur bolup asly Medinelidir. Hazreti Nadle radiyallahu anh Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bilen Hayber, Mekke we Hunayn ýöreşlerine gatnaşýar. Soňra Horasana gelip Merde ornaşýar ve bu ýerde ahirete göç edýär. Hazreti Nadle radiyallahu anh Kelabeze gonamçylygynda depin edilýär. Onuň hem neberesi Merde oturumly bolup galýarlar. Gelin bolsa Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sahabalary barada aýdan hadislerinden bir näçesini bilelikde diňläliň. Hazreti Bureyde radiyallahu anh gurrun berýär. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şeýle diýdi: Bir ýerde amanadyny tawşyryp, kıyamat gününde şol ýeriň ilatyna nur saçmaýan we olary cennete aketmekde ýol belet bolmaýan ýekece sahabam hem ýokdur. Hazreti Said ibn Müseyyib, Hazreti Omar radiyallahu anh'tan eşiden hadisini gurrun berýär. Omar şeýle diýipdi: Men Resulullah aleyhissalatu vesselam'ı dinledim. Olu şeýle diýdi: Men Rabbimden baqiyete göç edinimden soňra sahabalaryň arasyny dörejek gapma garşylyk hakyny soradym. Şonda Rabbim şunu wahy etdi: Ey Muhammed, seniň sahabalaryň meniň ýanymdaky mertebesi asmandaky ýyldızlar ýalydyr. Käbirleri beýleklerden has güýçlüdür. Olaryň her birinde nur bardyr. Bu sebäpden kim olaryň düşünşmeýän meseleleriniň birini öz üstüne alsa, şol kişi meniň nazarymda hidayatdadyr. Ýagny hak ýoldadyr. Hazreti Omar dowam etdi: Resulullah aleyhissalatu vesselam şu aýdanlary bilen sözüniň üstüne ýetirdi. Sahabalarym ýyldızlar misalydyr. Haýsynyň ýzyna düşseňiz, dogry ýoly taparsyňyz. Bu hadisiň birinji bölügini Suyuti Jamiü's Sagir'de beýan edýär. İkinji bölügini bolsa İbn Abdülber Jamiül İlim'de ýazýar.